Aşırda da Hudaýa şükürine 60'dan atlap 70'e yetip gelýän Allah jan ömrüňe ömür goşdun. 100 ýaşyň, 150 ýaşyň ýyl gün bilen toýlap, şol toýlarda gutlaşmak nesibe eylesin. Inni bir şägird hökümine, diniň hökümine şu sowallan ýüzlenesin melýä. Şu ýaşda kuýsaýan insanlar mami, göresin gelýän insanlar Var. Yaşın hat aňryk gitdigiçe kuýsaýan töwerüňde adamlar. Dostlaňmy, dogonçyklaňmy, göresin gelýär. Näşe hat dogonnanam ýakyn dostlar bolýar da. Şonu ýatlaryň melýär şu wagt. Edim ilkinji nowatda ýatlaryň melýär. Gannym bennämi. Gannym dostumdy. Näil gow adam. Ho ýer gitdi. Aýny 60'a ýete wete abi wagt galmış 4 ay galanyna ýok boldy da. Ondan şu bir tymsal men hiç nime gaýtalarym geldi da. Şu adam bir uçup gören erkana guşdy ýa-da. Şu ýaş wagty uçup gören erkana guşdy. Ondan wagty gelýär bolen ejengden jyda düşýän bir ganatyň aýrylýar. On kakyndan jyda düşýän ikinji ganatyň aýrylýar. On ýan ýoldaşyndan jyda düşýän yüreğin ayrılıyor. Ondan sonra kuş bilmeýär diýär de. Şol ýaly men şu üçünden başdan geçiren adam kakamdan gitti, jyda düşdi, ejemizden ýan ýoldaşdym jyda düşdi. Ýöne meni bir hasam bir umytda saklaýan zat şolardan bir wagt rady bolduk. Radydyk. Şu adam rady ýöne. Oduran bizden rady mukaddiýany. Sebäbi agyryp anjan ýerimde bolmady hiç wagt gannym bennedenim. Ya eýil otur, ya beýil otur, ya bir gep gurrun hiç ýer şonu ýaly bir anjytmadyň. Anjytmadyk da bir de üçlük diýerlerden ödüň men agladyň. Men hoja gannym üçlükdi däl. Hiç bir ya bir gaty gaýrym diýmek, ya bir ýetenemen etmek, on ýarlar tökdi. Biziň diňe işimiz birek dost bilen zähmetdi. Zähmet birikdirdi. Şoň üçin näme? Gannym benden ýatan ýer ýaly bolsun, ejemden kakamyň ýok bolan bakar denilen jaýlar jennetden bolsun. Biz olardan rady. Belki olurum o dünyada bizden radydyr. Sebäbi näme diýe türkmen öle ayan dire guman ýa. Olar hemmedat ayandyr. Şoň üçin näme durmuş dogam edýär häzir tüwelime eňem gülýär durmuşyňma. Meňem gülýär durmuşymy ba. Şu durmuşymy dama rady bolma Allah jana münkerem şükür etme. Şoň üçin bir de şükür edýär Allah jana münkerem şükür. Şu durmuşy beren. Allah kıyametde söýenlenmez bilen başymyz jeme eylesin. Ana şeýle bolsun. Amin, amin, amin. Käbir toýa barýasa, toýa barýan bolýan. Käbir toý gowy geçýär. Şoňun naýgaty edepli adamlarym bir akurat boldy diýen. Men käbir toý bolýar, bir tüýsli toýda baş bolanokdanym toýun kontrol etýär. Sen bilenem toý ýerler etjek bolýan programaň bilen alalaşanokda toý bir tüýsli bolup geçip gidýärdanym. Şuna bir tüýsli ýadadym bar energam etdi. Toýam gowy bolmady aýdy gaýdýan bolýan. Gynanyplar. Edil şoň ýaly halyk köpçüligi, toy eýeleri, toyuna hyzmat edýän aýdymçysyndan, alyp barjysyndan, sadanatyndan, suratçy, operatorundan edebisleýärmika? Şerek edi, geyiniş edebi, sözleýiş edebi bolmalymy? Türkmen toyuna. Men ýanky döwra wap, savremeni, ýewropeýsk toylan gurrun edemekde. Türkmen toyuna hyzmat edýän sunma diýişgäriniň edebi bolmalymy? Geyiniş edebi, sözleýiş edebi, özüni alyp barış edebi. Sunmatyň özü edep ahyry durşuny. Sunma diýişgäriniň özü durşuny edep bolmaly. Ýöne seredende seredesin gelip duran ýaly. Şol dinleýäsiň gelip durmaly. Şoň diňe aýdymyň näl sözünem gürleşenli dinleýäsiň gelmeli. Ana şo edep bolmasa o sunma diýişgäri bilemek kämil bolmaýar. Halipe görmedik bolmagy mümkin. Ýa bir ula adamlar bilen dama halipatyň ýaly gürleşmezlik mümkin. Şol ýaly bolýar. Şoň üçin uzak gitmeýär. Sunmat diýmeň özü näme? Duruşuna edepde oturup turmak, gürleşmek, köpçülükde özüm näýle alyp barmak, hemme tar eşiň geýmeň özüm sunmat, naharimeň özüm sunmat, gürleşmeň sunmat, oňşulaň bilen oturup turşmak hemme şu sunmat, hemme sunmat şu edep diýilýär. Asly edep. Käbir kardeşler diýe toýda diýe ol edep wajyp däl diýe toýuň şowuny geçmekligi wajyp diýe. Inni şo sözi diýýänleň bir tüýsli özleri çalşan şöhrata ýetesi gelýän adamlaryň diýýän sözümi ýa akyl taýdan azajyk
gowşagrak kärdeşlemeden aýdýan söz diýip düşünýär. Ya bolabilir. Her hili pikirdäk adam, her hili häsiýetdäk adam bolar. Ýöne nemede toýdaşy hökman diýen edil imni toýda gerekdir. Köpüň jemlenýän bazarda, toýda, bayramlarda, davaralarda gerek ahyryn şonýaly. Köýdüň sen öýden näme etsem şonu et ýöne köpçüligi çykynda seni ýam başgaça bolmaly. Ýene bir aýtjak adam ne käwat ay men hökman bayramçylyga gidem okla, toýa gidem okla diýip isleýän adam geýbilemeden edýär. O erkinlik bolmaýar. Sen göröňde mudama adamlaryň aňyna şol geýnugly ogodan fiirdamny käbirine ol dogry oglunmaz bar sakallardan goýber ýa saçyny nime diýip edibersin ol öz işleri. Eslenir ýöne medeniýet sunmady işleri özüne çekici bolmaly. Hem tarapdaý, hem arasynda geýinmeli, hem arasynda gürlemeli, hem arasynda özüň aryp barmaly. Hatda nahar ýeňde de edil nime bolmaly, ýa kolun ölüp öçüp barman sebäbi näme üçin sana seredilýär. Seni adamlar ideal görýärler. Seni bir nusga görýärler. Gör, planin geyinişi, gör planingini. Şonu nimetmeli üçin ana gördüm bunu arada şey diýerdi. Aşyr diýdi. Plan dostum nimeňe bar eken bir wagt bile işläpsiň ol arada stofantany gördüm onu eýip. Niye hila ýol kalyaska sürüp bary agtymy, eginnäki sport nimesi köňülük giden sakal ösüp dur saç nime ödem bir wagt ýaman goňgurýadyk bu behila bolup görýän adamyň diýänini. Tanalyan adamlaryň gurulmaş. Sen tanalmasan diýenem ýok sen öz işlerini. Ünsürler aýdymça artistde musulmanda işarany ünsürler şoň üçin diýenler. Käde dostum bilen bir döwürde bilerek işledik urman bir boldy medeniýet urmanı musulmanda boldy telewizyon urmanı tuwalemden seret okup bolýan saçyna gowşup bolýan bir peşenede ýaşurlar diýmeliýär ýöne ýürek gardan ýaş var. Tädiň ýürek gardan dostum. Hiç wagt gardan dostum. Näme diýerler? Dağlar gardan, bağlar gardan, täze dostum gardan. Halifam diýen oşulýan halifazan awur Allah'tan aramda başka bir korku görüşüm olur. Bunda neylerin o täze rahatlar ýalyp aramda şeýle bile görüp olmaly. Ardy. Anýaýam. Sada ýaşylyk bol. Sana halym oýlar başly bol. Karamdan itol. Başly bol. Gorkas. Tädaňyň iň gowy niýeti gowurýan şahyýetleriniň enlerini bir kerim hali. Täda ömrümde bol. Zan hawar kalamyň itol. Ýa-da tutdum. Ýoluma paçyngan apol. Zan hawar. Amzam ömrümde bordun zan hawardan seni öz agamy diýär, dostumy diýär, gowurýan formatlaýar. Ýa-ni aşyk diýär, dağlar arasynda ýöne garrama diýdi. Garrasdan şu wagt teňali meşe juwan bolup ýaşaýan ömrümde bordun 100 ýaşyma menen şu oglanlar bilen şeýdip gutlamak niýeti.